Aý hemme keselimden saýlandym-ow, Tebibe duşan sag ýaly Bizar. Aý hemme keselimden, aý barja keselimden saýlandym-ow, Tebibe duşan sag ýaly, Mesle garalan şow ýaly, Janyma siňen ýag ýaly. Hökman. Hökman ýigitler, siziň üçin. Türkmen poeziýaň parlak şahyry Kerim Gurbannepesiň siňipsiň Kerim şahyryň Müň göreje sygarmysyň gaňňaly Sözlerine siňipsiň Kerim şahyryň Müň kitaba sygarmysyň gaňňaly Sagyňda derýa bar soluňda gaçy Sülgünden dolupdyr jeňňeliň içi Üstüňe döküläýse şahyrlaň göçi, Heý, Kerimsiz, oňarmysyň gaňňaly? Oňmansyň, oňmarsyň, oňmajagyň aýan, Barsam, Kerime meňzäp goşgy okaýaň, Şygra teşne, kenarmy sen gaňňaly, Ýa aşyklaň gözi ýaşyndan nem syzypjyk gögeren çynarmy sen gaňňaly? Şahyrlarymyzyň Taryp edýän Gaňňalyň oýuna Tejen topragynda oglanlyk döwrüni ýitiren Kerim Gurbannepesiň ýaşlyk dramasy bu gün goşa toýly gejelerimizde siz bilen mähribanlar. Alanda halypa. Diňläň diýjalyň mähribanlar. Döwran janyň ýaş toýunda. Ataş janyň bolsa türkmene mahsus gelin toýunda Hüşin ýaňlandy. Diňläň, dynç alyň. Ot keşme ýylgynlyk içimde galdy, Meniň ýigit wagtym çuwal gyz wagtym, Meniň oglan wagtym onuň gyz wagty. Däriler ýanýardy, yz köpelýärdi, Gidýänler gidýänden has köpelýärdi. Toýlar azalýardy, ýas köpelýärdi. Meniň ýigit wagtym, çuwal gyz wagtym, Keteniň içinde gyzyl öz wagtym. Diýerdim geregim, içen boldy oýlan. Seret, ähli deň-duşlaň başlary boglan. Sen diýerdiň, garrap barýaňmaý oglan. Ýigidiň öz wagty bar, gyzyň öz wagty. Golaýlap başlanda lebiňe lebim, Şabyrap başlanda demiňe demim. Näz bilen iterdiň, hany edebiň? Söýgi bulaşmazmy? Söýgi bulaşmazmy? Edep az wagty. Ben bilmedim nämäniň kesiri boldy. Birdenem asmandan bir goja bürgüt gygyrdy, Siz juda mynasyp çüwüt, ýöne gyşa galmawör, eý ýigit! Miwe ýetişdimi? Ýygna güýz wagty. Tokaý bürgüdinden alyp ak pata, Gyşa galmazlyga äht etdim wada. Ýa sen sada bolduň, ýa-da men sada, Söýgimiz ot açdy, daňyň saz wagty. Atdylar maşyna ses etdim onda. Atdylar maşyna ses etdim onda. Topuldym tutdular golumdan bagla. Her bir menzile Gitdim yzyňdan aglap, Gök kürtünem bolsam heniz gyz wagtym, Gök kürtüne bolsam entek gyz wagtym. Dogry aý ýarymdyr, dogry aý ýarymdyr, Dolandyň sen soň, öň meňki bolsaňam meňki däl bolsaň. Şonda men diýipdim sen bagtly bolsaň, Hemä meniň bagtym, hemem öz bagtyň, Hemä meniň bagtym, hemem öz bagtyň. Ana, şol wagt gözlerine göründi ünji, Gözlerinden gaçdy üç sanyja künji. Soň gaçdy dördünji, onsoň bäşinji, Şonda şoň mert wagty, hemişin wagty. Eliňe çümäýse ýekeje tiken, Ol tiken bagryma müň bolup batar. Goşgyma düşüner, yşk ýükün çeken, Düşünmedik ýiti, eý, eziz wagtym. Arada aýlandyk Tejen ýerlerine. Arada aýlandym Tejen ýerlerine. Ýaşlyk ýyllamyzyň geçen ýerlerine. Aý seredip göz ýaşym saçan ýerlerine. Ýitirdim bir gije bir gündiz wagtym. Geçipdir bir gije bir gündiz wagtym. Et gaňňaly hem otyr öňki ýerinde, Ol derýada ýatyr öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde, Meniň ýigit wagtym çuwal gyz wagtym, Meniň oglan wagtym onuň gyz wagty. Bir tapmadyk zadym, bir tapmadyk zadym, Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde, Meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň, Keteniň içinde gyzyl köz wagtyň, Aý meniň bürgüt wagtym onuň gaz wagty. Sag boluň adamlar. Sag boluň, sag boluň. Toý dowam edýär. Toý dowam edýär. Hany, Harajan. Sag ol. Halypa ömrüň bolsun minnetdar. A biri şun ýaly gowy toýdan uzyn gije içipdir içi bilen aragyny. Irden dokuzlarda turupdyr pahmil gözleýärdi öýüň içinde ala saňňyldy bolup. Holodilnigi açýar, ýok. Çagalaryndan gizläp goýan garnaturyň ýok, ony görýär, ýok. Aý, dükan-a açandyr-da diýip, jübüsine manat salyp çykypdyr. Öň sekizde açýan dükan onuň ýary ýapyk. Çagalary goňşy dükana iberjek bolýar, oglanşak okuwa giden hiç kim ýok. Aý, garaz, katastrofa-da. Aragyň azanyny bilýäň agam nädýänini. Jaýyň ýeňsesinde çommalyp oturypdyr, kellesini tutup. Oňa çenli obaň içinden bir signal gelýär diýýär, düýt, düýt diýip. Deňine ýetip duran gulagyna ses ýakýan däldir-dä. Gohuň näme o daň bilen diýipdir-dä. Ýaňky moskwiçden kellesini çykaryp, Agam çüýşe alýan, çüýşe diýipdir. Ýaňky pahmilli oturan aýdýar diýýär, Beh, bu aragyň gudratlygyny. Kimler içine zar, kimler daşyna diýýär. Başga bir düýnki sekizinji martda gar ýagdy. Şonda aýalyndan 35 müň manat pul sorapdyr bir çüýşe aragyň wagatyny. Sen gaýrat et-de bir 35 müň manat. Ýok, meýit çüýrän saňa pul ýok. Arak içip ölýäň sen, günde arak içip ýörsüň, günde arak içip ýörsüň, saňa pul ýok diýipdir. Aý borlaý diýip daşaryk çykypdyr ol howlusynda garda patdyk putdyk edip bir ördejik aýlanyp ýör diýýär. Tudyp goltugyna gysyp gidipdir. Ördegiň bolsa kimiň ýanyna baraňda arak ýok. Aý bir iki sagatdan doňyk gelipdir ol aýaly eline oklaw alyp hany ördek diýip. Gyssa urapdyr ol ýaňky aýdýar diýip. Ördegiň-ä ýyly ýurtlara uçup gitdi. Meýit jüýrän-ä senem ýyly ýurtlara iberýän ördegi tap diýip gygyryp urapdyr aýaly welin ýaňky keýpi kök aýdýar diýip. Eý heleý goh etme. Gaty goh etseň-ä geçiňem daglara gidýär. Alynda. Ýigitlerimiz üçin satyr eken mähribanlar iň ajaýyp owadan aýdymlar bilen Ýusup Ahmet dessanyndan golun çözüp Han Ahmedi ata mindiriň. Gel onda mähribanlar. Döwranjan teklip edýär, gazaly bilen, kyssasy bilen aýdymlar diňlesek diýip haýyş edýärler. Ýusup Ahmet dessandan iki sany aýdym goşalyň adamlar. Ýusup bilen Ahmet dogan-oglan bolup, ikisiniň kakasy dogan bolupdyr. Özüniň oglanlygyna garamazdan, ýaşlygyna garamazdan, külli türkmeniň arasynda at-abraýlary asmana göterilipdir. On alty-on ýedi ýaşyna baranda oglanlar Gurşara adam tapman, çöle çykyp gandym gylyçlap ýör diýen gürrüňlerem il arasynda peýda bolupdyr. Emma, Gözel şa diýen bir şa düýş gördi. Düýşünde iki sany aždarha bokurdagyna mindi. Ertir hemme milletini üýşürip, kim getirse Ýusup bilen Ahmedi, altyn hazynamyň baryna däl, ýöne ýaryna bererdim diýip jar çekdirdi. Aý, ýaram bolsa maňa bolýa-la diýip, Mürzemät diýen bir deýýus Ýusup Ahmediň işiginde hyzmatkär bolup, gülesi gelmese gülüp, aglasy gelmese aglap bulary aw-şikarlar edeliň, edil dagyň aňyrjygyndan çagajyklamma görer gaýdardym diýip, sähet bisähede seretmän, ýaşuly ýaşkiçä seretmän, 40 ýigdi bilen atlanyň diýip ýola rowana boldy. Balaman daglarynyň eteginde bulaň iýjek naharlaryna uky dermanlary, Beýhuş edýän serişdeleri gazanlara garyp, Nirdesiň gözel şa diýip at çapdy. Äý, patyşam, kimiň ýüzi, boýny tüňňüz ýalsa bäş-on sany adam ber. Ahmet bilen Ýusubyň-a taýyn seň diýip, içki eşiklerinde, beýhuş halynda urup, ýenjip ýola saldy. Ýusup jan bir özüne gelip, gözüni açsa, Ahmet jany bir gamçyladylar, bir gamçyladylar. Mundan gidýän gana köňli bozulyp, Eý, ýezitler, saklanyň, öldürdiňiz-ä ony diýdi. Atasynyň körpejigi ölmesin, jähennem ýöräýin özüm pyýada, golun çözüň, han Ahmedi ata mündüriň diýip, Balaman daglarynda beg Ýusup ýezitlere ýalbaryp, bäş kelemen söz diýer boldy. Şeýlelikde, Ata mündüriň diýen türkmen halk aýdymy Halmyrat jan dünýä indi. Diňläň, dynç alyň mähribanlar. Siz üçin ýaňlanýar. Aý biziň bilen hemra bolan ýezitler Biziň bilen hemra bolan ýezitler Golun çözüň jan Ahmedi mendiriň Gorkuňyz kesilsin zalym.